Levavın dolandırıs merkezi Türkmen avatda geçen hiptanın ayağında 20 aslarının ortasında kibir ayalmasqılı öz öyünde pıçaqlan öldürüldü. Şäherin kanun gowru jedarlarındaky çismämiz jinayetçini tapmak uğrunda güýçli depkinde gözleg işleriniň geçirilendigini, şeýle de derňewiň talançylyk maksady bilen adamyň janyny qasd etmek aýplamasy boýunça alnyp barylandygyny aýtdy. Çeşmämizin hubsuzlygy jaktindan onuň sahtiýetini we wedipetini aýan etmeýär. Şeýle de derňe üýsleriniň dowam edýändigi we gowşan maglumatlaryň ählisiniň entik doly tasdiqlanmandygy sebäpli käbir jikme jiklere hem häzirlikçe aýan etmekden saklanýar. 5-nji ýa 6-njy mart güni türkmen awadyny ýerde içinde 3 punkt diýilýän yani etrapçasynda 25 ýaşlaryndaky bir aýal maşgala öýünde pysaklanyp öldürildi. Bu raýat Türkiýeden haritlary getirýän kargo ýagny yani ýük gatnadyan kompaniýalaryň bir işgäri bolup, onuň öýi haritlary saklamak üçin ammar hökmünde ulanylypdyr. Häzir derňe ayal maşgalanyň emlägini almak maksady bilen onuň jany üçin olan bolan zorlugy ulanmak aýplamasy boýunça alnyp barlar. Dip Türkmen awadyny kanun Gorije darsindaki çeşmämiz 10-njy martda gürrüň Ol ayal masgalanyň öldürilmegi bilen bagly beýlik jikleri şeýle de guman edilen jinayetçilärin taýny barda ak maglumatlary hem häzirlikçe aýan etmezligi sorady. Azat radiosu bu ýagdaýlaryň özgörüşini ýygyrlamagy dowam etdirer. Soňky ýyllarda Türkmenistan öz garaşsyzlygynyň iň agyr ykdysady kynçylyklaryndan birini bastyň geçirýär. Bu lor pandemiýanyň arasynda hasty itilesdi we sosial problemlaryň möwjudymyna getirdi. Habarçılarımız bu yağdaylaryň arasynda ýurtda ogurluk, talançylyk we adam öldürmek ýaly jinayetleriň artýandygyny bellerler. Mundan başga da ykdytady krizis ýurtda dilekçileriň, zewil döwriýanlaryň tinsewdaty bilen meşgullanmagy mezbur bolýanlaryň we öýtü hem köpelmegine getirdi. Türkmen hökümeti ykdytady krizisi barhaýtly syýasat sosial problemlere aç açatsan boyun almaýar. Azatik radiosu Türkmen avatı ayal maşqalarının üldürülmögi ve sonkı vaxtlarda artyan uğurlu qadisalar varada Türkmenistan'ın içerişleri ministerliğinden hem de Türkmen avatın polizsi bölümünden komentari alıp bilmedi.